Bismillah Rahman Rahim Al-Imran suresi birinji aýat. Elif Lam Mim Haý we Kaýýum bolan Allahdan başga iläh ýokdur. Islär Allah diý, islär Rahman. Ýetim Ýetim ejesi kakasy bolmaýan kişi däldir. Ýetim akly bolmaýan kişidir. Ýaradan Resulyna soraýar, Muhammet sallallahu aleýhi weselleme, Senden ýetimler hakynda sorarlar diýýär. Aýt olara diýýär. Olary gowy ulandyp ýetişdirmek iň gowusydyr diýýär. Başga aýadynda-da aýdýar, Ýetim görseň, kakasynyň adyny tutup çagyr. Kakasyny tanamaýan bolsaň, öz doganyň, jigiň bolarak kabul et. Ýene bir gün bir rowaýatda pygamberimiz metjide gelip oturýar. Ondan her sözüniň biri Aly hany, Aly nirede? Ondan sahaba-da ýüzlenýär, Ýa Resulallah, Alyň bizden tapawudy näme? Ýöne Aly, Aly diýip dursuň diýýär. Ondan pygamberimizem diýýär, Hany sen aýt diýýär, bir saňa erbetlik etdi, näme edersiň diýýär. Bagyşlaryn, ýa Resulallah diýýär. Ondan şo kişi saňa diýýär, ýene erbetlik etdi, näme edersiň diýýär. Aý indi diýýär, sögerin ýa uraryn. Indi diýýär, pygamberimiz, indi diýýär, şu gürrüňi diýýär, Ala aýtma diýýär, bar diýýär, Alyny çagyr diýýär. Ondan Aly, hezreti Aly gelýär, oturýar, radyýallahu anh. Pygamberimizem Muhammet sallallahu aleýhi wesellem diýýär, Aly diýýär, Ine diýýär, saňa diýýär, biri erbetlik etdi, näme edersiň diýýär. Bagyşlaryn ýa Resulallah diýýär. Onnoň diýýär, şo adam ýene erbetlik etdi saňa näme edersiň diýýär. Bagyşlaryn ýa Resulallah diýýär. Onnoň Pygamberimiz diýýär, sahaba gördüňizmi? Ana diýýär, Alydan diýýär, 70 gezek sorasam diýýär, 70 gezegem bagyşlaryn diýer diýýär. Bu taýda öwüt-nesihat şo Hezreti Aly hakynda pygamberimiziň başga bir rowaýaty bar, Men diýýär, ylymyň şäheri diýýär, Alam diýýär, şo şäheriň diýýär, gapysydyr diýýär. Ondan şo Hezreti Alyň adam oglunyň duşmanynyň kowlan şeýtan boldugyny düşünmesini aňladýar. Agzybirlik, agzybirlik, agzybirlik. Agzybir bolmak üçin şu dogry sözler bolan pygamberleň, olaň dostlarynyň, Ýaradanyň sözleri bolmaly. Şo sözler bolmasa, adalat, agzybirlik hemmesi ýöne gury söz bolýar. Magtymguly Pyragam aýdýar-a, Jemagatsyz azan bir gury sesdir diýýär. Toba estagfirullah. Şonýalak agzybirlik üçin, adalat üçin bir-biriňe. Bagyşlamak. Menem göwnüňize degen bolsam bagyşlaň meni, menem bagyşlaýan kim meň göwnüme degen bolsa. Şu agzybirlik üçin dogry sözleri öwrenmeli. Şo sözlere daýanmaly, başga ýoly ýok. Erbetlik islemeýän adam bilen erbetlik hiç islemeýän bir däldir diýýär Ýaradan aýatynda. Gatynda iň abraýly pygamberi ugradan. Bize öwüt bersin, nesihat bersin diýip. Öwüt-nesihat Ýaradan kimi goramak isleýär? Ana, ýetimleri. Ýetimiň kimdiginem aýtdym. Olam bir aýat. Üç sany aýat. Men indi şu wagt sanap durjak bolsam gaty kän. Şu zatlar aýdylanda-da howlukmaly däl. Käbir diýýär aýatlar okaldygy wagt diýýär sorarsaňyz size açylar diýýär. Öňem diýýär bir toplulyk diýýär bir üýşmek sorapdylar diýýär. Soňam diýýär inkär etdiler diýýär. Şonýalak sabyrly bolmaly. Sabyrly ýigit dura-bara şat bolar diýýär. Allatagalla bilmeýänden bilmeýänden yzyndan gidilmez. Bilýän diýlip orta goýlanlaram Allajan diýýär biz üçin Radwan jennetlerini ýaratdy diýýär. Şonýalak üstünden gülmek üçin aýdylan sözleri getirip bize din aýdýan ýaly aýdyp berýän akylsyzlar bar aramyzda. Milletimiziň bar derdi şu. Şu hakykat ýollardan aýrylmaly däl, şu sözleri diňlemeli. Başga hiç bir sez ýetim ýok şo taýda. Näçe köşük salynsada ýene-de şo ýetimler urlup, gorkuzylyp ulandylýar. Olary şu Ýaradanyň aýdyşy ýalak dogry sözler bilen ýetişdirmeli. Kakasynyň adyny tutup çagyr. Ýüregini çagalaň, adamlaň ýüregini bilen Ýaradanyň sözlerinden başga sözleň hemmesi gury. Puç. Ýene-de dowamly gidip barýaňyz. Her kim bir zat diýýär. Ýaňky aýdanym Radwan jennetleri diýýär, toba estagfirallah. Radwan bir perişdäň ady. Adn jennetleri, Firdöws jennetleri, Naim jennetlerine çagyrýar Allatagalla bizi. Sabyrly boluň adamlar, sögüşmäň. Geliň şu dogry ýoldan gideliň. Birlik diýilýär. Köp bar milletiň içinde.